Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Bu surpriz. Ine biz bugün dörejülük toparmyz bilen bilelikde Saparmyrat Türkmenbaşy etrawynyň Saparmat Hojaýew adyndaky geňeşligine ýola düşdük. Ýagny bugün merhum Öre agamyzyň şeýlede häzirki wagtda hem atornuny hem de enornuny mehriban perdendine baş bolup oturan Maýy gelnejemizin mehriban gyzy Altynaýyň bagyt toýuny gutlap barýar. Bugünkü gutlaglary bolsa Altynaýyň häzirki wagtda Russiýa Federasiýasyny okap bilim alýan Altynaýyň mehriban ejeketi Şiriniň adyndan bir näçe sowgatlar bilen şeýlede mehriban käwezine de bir näçe owadan sowgatlar bilen gutlaglar bilen ýola düşdük. Onu häzir barar nesip bolsa ajaýyp gutlaglary, ajaýyp dilegleri, ajaýyp fursatlary bolsa Jeyhun Production ýazgymyzyň dowamyna size ýetirýär. Ine hormatly tomoşaçylar, şu ýerde ýene bir zat belläp geçetim gelýär. Özüňizem görýärsiňiz, bugün biziň surpriz hyzmatymyzyň 90-njy sany, ýagny ýubiley sany. Zähmet çekip dörejülük toparmyz bilen bilelikde 90-njy sanyna da ýetdik, elbetde siziň goldawyňyz bilen. Ine biziň öňkü videolarymyzda berilen söz, berilen wada öz güýjüni entägem ýitirenok. Ýagny Jeyhun bilen maslahat etdik. 100-nji surpriz kimin paýyna düşse şol mugutdur. Biziň bu surpriz hyzmatymyzyň hemme sanyny edil tertibi boýunça Jeyhun Production'ın YouTube kanalyna tomaşa etip bilersiňiz. 90-a senli bolan surprizimiz mundan öňkü surprizlarynyň ählijesi Jeyhun Production'ın YouTube kanalyna onu nesip bolsa 100'e ýakynladyk. 100-nji surprizde bolsa ähliňizde garaşylmadyk sowgatlar bar. Edil öňkü berilen wada ýaly. Onu näme? Bugün näme? Ýörüýte özüniň bagyt toýun toýlaýan mehribanlarymyzy begendirmek üçin ýola düşdük. Biz bilen boluň, bizem elmydama siz bilen. Ne, hormatly mehmanlar, ýürüýte toýumyzyň şowgadan fursatynda Saparmyrat Türkmenbaşy etraf şäherjede ýerleşen meşhur Jeyhun Production ýürüýte bir surpriz sowgatlary bar eken eder. Ýigitlerimiz sahnamyza gaşalýar. Halipa sağ ol, sanyň sağ bolsun. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar. Döwletli ozakda, döwletli maşgalada bugün bagyt toýun toýlaýan Altynaý gyzyň bagyt toýuna mehman bolýan ähli mehribanlary ilki bilen hoş gördük diýär. Günüňiz haýyrly bolsun, asmanymyz asuda, ýurdumyz parahat bolsun. Bize şeýle esretli zamanany, toýly watany peşkeş beren gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, berent başlary aman bolsun. Ine mehribanlar, ýene bir gezek döwletli maşgalada ählijaňyzy hoş gördük. Ine bugün merhum Öre agamyzyň Maýy gelnejemizin mehriban perdendi Altynaý gyzyň bagyt toýuny töweleme bir näçe mehmanlaryň gatnaşmagyna şatlyk şowkun bilen belläp oturýarsyňyz. Toýlar toýulsun, döwletli maşgalada toýlar kän bolsun. Bizem dörejülük toparmyz bilen bugünkü dawaramyzyň sebäpkärini Altynaý gyzy gutlap geldik. Birinciden ýagşy gowy dilegler bilen gutlaglar bilen geldik. Ondan soňra bir-biriniň owadan sowgatlar bilen geldik. Häzir sowgatlar gowşurar. Ine bu sowgatlary, dilegleri, şeýlede pandalary, sebäpkärimiziň mehriban ejeketi häzirki wagtda Russiýa Federasiýasyna okap bilim alýan Şiriniň adyndan bugün bagyt toýuňyza getirdik. Toýlar gutly bolsun. Perdendiňiz bagtly bolsun, bagtly ýaşasyn. Ine sebäpkärimiziň mehriban ejeketi Şiriniň adyndan ilk öýlene sizde başlaýly sowgady owadan gülçemenleri. Ejeme gül bereýin diýen manyda owadan gülçemeni mehriban perdendiňden sowgat ajaýyp dilegleri ýolady. Şeýlede sebäpkärimize häzir men asyp görkezýän muna paketde gowşurtam näme hadyp durjaklamay. Gymmat bahaly häzirki wagtda zenanlaryň bir gowy berýän halaýan köýnegi Gülüpek. Mägylar beraň sebäpkärimde gowşurtaňyz şuny. Sebäpkäri ertip ber. Şeýlede owadan günne, süýji duýgulu günne Altynaýyň bagyt toýuna süýjülük torty. Ýörüýte
Mehriban ejekedi şirinin adynyň ine fizilik tortuna mädir ähli mehribanlary bilen birlikde dadyr. Onu bir el çarpalyň, gorýala zaýy pursatlar üçin. Şeýlede häzirki wagtda tuwalamy bir meşgullygy eýe boldy bolaram. Halkymyz halat dur çagyryp dur. Pandalar var. Ýürüýte buňky dawaramyzyň sebäpkäriniň bag toýunyň şowhuny goşmaklygy üçin dawaraň depkinini hasda belende galdyrmak üçin ine pandalar bular üçin bir el çarpalyň. Bulam mehriban ejeken şiriniň adyndan alqalyaňyň soňundan hozaýypda şolaryň şundan şeýler. Köp sag bolun, şirine de sagman gelmek netibesini niýetine biziň sowgatlarymyz şolardan bara täzir tant eder. Onun öňünsany halifa KK'ga geçirýär. Gutlaglar var mehriban käbesiniň hem dileklerini dinlerdi. Köp sag bolun. Hani bir şowhul el sarpaýalyň edýärler. Berek bolgany. Toyun owadan pursatları gelenjemizden amardylaryny dinleýäliň, ondan soňra üýşüp, joşup, täýýärde ýançak. Tant edýär. Şoň üçin maýa gelenje toyuňyz gutly bolsun, zanyňyz sag bolsun, başdek bolsun, ýer maşgalaňyzda ýylgyda günüňizde toy bolsun toýlarym, arkadagymyzyň, arkadagy Gahrman serdarymyzyň saýasyny dowamly bolsun diýip toy gününde dilek edýärdi görýärdi. Görýär begeniýet ölemesiň toýuňyzy gutlap bir taçşaňyza hormat goý bireňize ýakyn. Iyi görýäniň sağlaryňy daşyňyza otyrlarym. Arzuwlaryny ýolýarlar edi. Şurdat bir ene kalbyndan perzendiňize niýetlen arzuwlaryňy dilekleriňizi beýan etseňiz sebäbi ene ýaly edi zat ýok dünýäde mehribanlarym. Eneň sypan maşyna kesel kär edebilmez. Eneň öpen maňlaýyn takdir şor edebilmez. Eneleriň ýüzü gülse bolmaz, kıyamet bolmaz. Hakyň diýdaryny gören ediz enedir, ene diýerler. Taşdyny. Kıydım Altınay, tatlı ol. Barın yerin ayağın düşsün. Bal bilen sarıya yal karışıp kaçışkıt. Bir şowhul el sarpýar, enäniň arzuwlary. Yo, men özüm üçin soramadym, gelejimiz üçin bir şowhul el sarpaýalyň. Berekelli. Mehribanlar dawaramy dowam edýär. Elbetde şu günkü bagyt agşamyň owadan agşamyň toýumyzyň dawaramydan aýdymysy. Türkmen estradasynyň meşhur ýyldy bilen meşhur aýdymçylarymyz Dogollar, Gulmuradowlar, ýagny Mekan Gulmuradow. Bugün söýen aýdymlaryňyz bilen sizden hyzmatyňyzda häzir ýürüýte dawaramyza gatnaşýan edýärler. Umumyň bir tansa meýli ýaşlarymyz üçin joşgully göçkünli tansa aýdymçylary Mekanjan. Sülmürep gelişini yar, gönlürüm gülüşünü yar. Ne dedin bolşunu men hayran. Gönlürüm yıllar ya, vah meni oda sal ya. Bilmedim düşüm ya huşum. Senle yürüp gel gülüşey bölce gelin. Vah seni ırmalışın, ait sana neme gerek. Senle yürüp gel gülüşey bölce gelin. Vah seni ırmalışın, ait sana neme gerek. Seniday, don yürümi eriday. Ne dedin bolşunu men hayran. O gözlerin yıldır ya, meni otlara sal ya. Bilmedim düşün ya huşum. Senle yürüp gel gülüşey bölce gelin. Bak seni ırmalışın, ait sana neme gerek. Senle yürüp gel gülüşey bölce gelin. Bak seni ırmalışın, ait sana neme gerek. Everybody.
Karakumda Başımı ayladı özümü çek O şey Don't do chain Umut Louis V balmayın Benim ses bakın next Karavasya Böyle okudu Bina asman düşürmek yokurdu Mulu arkayın cugurları yıkıldı Everybody! Miracle, miracle,